İri bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň baş baýraklaryna münasip bolan türkmen açynatlary täze sowgat beren awta ulaglarda paýtagtymyzyň gödür şaý ýollary boýunça Daşkent Dinjar şeýliýäkine tarap ýola düşdiler. Ýollaryna ellerine iki ýurdun döwlet baýdaklary buýsunçly patardaýan ýaşlar Ahaltekebe döwletiniň ýeňişli ýollaryny dowama tataran türkmen açynaklaryny mübareklediler. Ýakynda Gülnogor Merjan adylyň eseren atly sport we gödürlük bäýteşiklerine ýurdumyzdan gatnaşan Ahalteka atlar üstünlükle çykyşadyp, Aziýanyň çempiony we dünýäniň çempiony diýen hormatly atlara hemde beýleki baýrakly ornlara münasip boldylar. Şolaryň hataryna Türkmenistanyň prezidentiniň Ahaltekaçylyk toplumyna değişli bolan dowama tatly bedew 4 we ulýa şaratlaryň arasynda 1600 metr aralyga geçirilen çapşakda ýeňiji şeýle şol atçylyk toplumyna değişli aýgytly diýen bedew Ahaltekatlaryň arasyndaky gödürlük bäýteşiginiň absolut ýeňijisi bolup, Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň baş baýraklaryna, ýeňil awta ulaglaryň açarlaryna, kuboklara hemde sertifikatlara münasip bolýarlar. Ýeňiji bolan açynatlar şatlyk şowkuny bilen berilen täze awta ulaglaryna bayramçylyk dawaratynyň geçirilýän ýerine Daşkent Dinjar şeýliýäkine geldiler. Bir ýerde dawaranyň baş mehmanlary gadymetten gaýdan milli açynatlyk sunmatymy münasip dowam etdirýän ustad seýisler we çapyktywalar mehirli garşylandy. Ahaltekebe döwlerine gözelligi, ýynnamlygy we insan gylykly häsiýeti bilen ähli döwürlerde de dünýäniň islenli künjegine bakasyz gymmatly hökmüne aýratyn gadyr goýulypdyr. Merdany pederlerimiz ganatly bedewleri üstürp eşitdirmekde ihlasını we zähmetini siňdirip dünýä medeniýetine gaýtanylmajak gymmatlygy bagş edipdirler. Soňra dawaratlyjar bir ýerde türkmen we özbek halklarynyň milli gymmatlyklarynyň eserleriniň sergisini synadilar. Milli gymmatlyklaryň amaly haşam sunatynyň sergisinde dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi hökmüne ikrar edilen Ahaltekebe döwleriniň gözelligini beýan edýän sunugat eserlerine hali we zergerçilik önümlerine aýratyn orun berilipdir. Ýere gelende belirtek, türkmen bedewiniň milli baýram münasibetli Ahaltekatlarynyň gözelligini şekillendiriş we amaly haşam sunatynyň eserlerine, neşir önümlerine, fotosuratlarda, teleýaýlymlarda şeper beýan etmek uğruna suratkeşleriň, heýkeltaraşlaryň, halyçlaryň, zergerleriň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärläriniň, dizaýnerlaryň, teleoperatorlaryň arasynda dörejilik bäsesini guramak asly däwe urly. Şeýlede sergide iki halkyň häzirki durmuşyny, milli libaslaryny we dokma, keşdeçilik sunatynyň aýratynlyklary özüni beýan tapdy. Genelgi ýyllaryň zekinden dören nepis işler gaýtanylmajak gözelligi bilen ýygnananlarda ulugdyklarma döretdi. Ýaşlaryň surat eserlerine bedewin keşfi, häsiýeti, duýgurlugy, halkymyň at murat diýip sarpalayan gymmatlygy we häzirki döwürdäki şöhraty ýokary derejede beýan edilýär. Härki döwürde ata-watanymyzda gazanylýan üstünlikler, ýetilýän belen sepketler, bekişli bedewin okuny badyny deňelýär. Şonda ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň 35 ýylligi baýram edilýän şu ýylyň garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedew watly atmurady mekan diýilip atlandyrmagyň çuňgur manysy bar. Dawaranyň mehmanlary ýeňjileri münasip bolan ýokary syýlyglar bilen tüýsürekden gutlap, türkmen bedewleriniň şanyna şan goşýan şeýle üstünlikleriň geljekde de köp bolmagyny arzu etdiler. Soňra bedilen sahnada türkmen özbek dostlugy atly baýramçylyk dawarasy ýaýbarandyry. Şonuň ýaly baýramçylyk dawarasynyň şolar wagtda dostlukly ýurdun paýtagtynaky Aşgabat syýlýakynda da ýaýbarandyrylandygyny bellemek möhümdir. Bir ýerde hemmeler hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň garaşydy kemişeli bitara Türkmenistanyň açynaslaryna bedew jany köýerlerine we mehriban halkyna iýbilen gutlugyny ul ünsünden diňlediler. Arkadaly gahrman serdarymyz garaşydy baky bir tarap Türkmenistan bedew watly atmurady mekan ýerine türkmen açynaslarynyň Özbekistan Respublikasynyň Daşkent şäherine Gülnogor Merjan adylyň eseren halkara atly sport we gödürlük bäýteşiklerine gatnaşyp ýokary derejeli baş baýraklaryna münasip bolmak bilen tüýsürekden gutlady. Belen şäherli asarlar boýy hoşnýetli goňşulykda ýaşan türkmen we özbek halkary parahaçlyga, awadançlyga, dostlugyna bir ygral bolup durlar. Hemişe birek-birege gollap beripdirler. Her wagtda ösüşüň täze belentliklerine tarap anamly öňe barýan ýurtlarymyz we gymmatlyklara bir ygradyrlar. Ahaltekatlaryna başlanyp Gülnogor Merjan adylyň eseren halkara dawaraly çäreler bolsa, iki halkyň arasyndaky dostlugyny hasa pogtalanyrdy. Arkadaly gahrman serdarymyzyň iýbilen gutlugy
tüy sürekden ulu ruhunetlik bilen kabul edildi. Davarada Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk diýal ijtihady çykyş edip, häzirki döwürde ýokary derejede geçirilýän duşuklaryň we gepleşikleriň jemleri boýunça gadanalýan aralaşyklaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde durly uğurlar boýunça ýoly goýulýan iki taraplaryň gatnaşyklar öz üçin täze derejesine çykýar. Daşkent şäheriniň Aşgabat ýylykynda we Türkmenistanyň paýtagtynyň Daşkent ýylykynda geçirilen dostluk dawaralary munyň şeýledigini has aýdynlygyny eşkär edýär. Geçirilen dawaralarda iki dogunly halkyň arasynda ýoly goýulýan ýygyjan gatnaşyklaryň netijeleri öz beýan tapýar diýip Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk diýal ijtihady bellidi. Bellenşäli büyük gerimli çärelere Türkmen aşnaslary we birlikde medeniýet we sungy dostlarynyň köpçüliklerin habar berişleri işlerinin vekillerinin işten gatnaşmagy halklarymyzyň mideme dostlugynyň hoşyetli goňşulugynyň nişanydyr. Günnägorun mezanadylyn geçirilen halkara atly sport we gödürlük bäteşikleriniň iki ýurdun medeniýet we sungy dostlarynyň dostluk konserti bilen ut goşmagy ony täze many mazmun bilen baýlaşdyrdy. Soňra bir ýerde Türkmen Özbek dostlugy atly aýdym sagaly bayramçylyk dawarasy ýaýlanandyr. Bunun dowamyndan medeniýet we sungy dostlary Türkmen we Özbek halklarynyň aýdym sagatynyň baý öýl boşlugyny açyp görkezýän çykyşlary ýerine ýetirdiler. Dostluk konsertinde Türkmen halkynyň milli lideri Ahman Alkadamyň sözlerine döredilen Bedew atly aýdymyň joşgyny ýerine ýetirmegi dawara Truwaşdan aýretin öwüşgün çaýdy. Ahalteke bedewlerimiz köp hasarlyk taryhy, gaýtalanmajak öýl boşlugy, ýynlamlygy we aýretin gödürlügi boýunça umumy adamlar sivilizasiýasynyň gymmatly hadynasyna ornaldy. Bedewatlaryň Türkmen halkynyň durmuşyndaky we ykbalynaky möhüm ähmetine Ahman Alkadamyň eserlerini okananda da aýdym göz ýetirýärsiň. Bedewatly şahyrany eserem Bedewatyň häzirki bagtýarlyk döwrümizde eýilýän ornuny täsiri açyp görkezýär. Ýerine ýetiren aýdym taýda çykyşlarda we edebi taýda kompozisiýalarda Türkmen hemde Özbek halklarynyň milli we häzirki zaman sunugatynyň baýlygy, öýl boşlugy, köpegüşgünligi, täze döwrüň ýörelgeleri bilen saglaşykda däp desturaryň dowamatllygy öz beýan tapdy. Bularyň ähleti sunugatyň birleşdiriji dörejelikli güýjüniň aýdyň nişanydyr. İki goňşy ýurdun paýtagtlarynyň adyny göterýän teýleklarda ýaýwanylan dawaralar asarlara uzayan Türkmen Özbek dostlugyny wat edýän çykyşlara da möhüm orun berildi. Ýa-da Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasyndaky dostlugyň, hoşyetli goňşulugyň taryhy däplerini esaslanýan hyzmatdaşlyk ähli uğurlar boýunça işçiň ösdürilýär. Şunda bilelikde gurulýan öýdary çäreler meden gatnaşyklaryň täze derejäge çykarmagyny şertlendirýär. Ýa-da halkara ahaltakaçylyk asosiýasiýasynyň prezidenti Arkadaly Gahryman Ferdaňyň başçylygynda bu halkara asosiýasiýa dünýäniň ähli künjekleriniň hünärmenleri, alim aşnaslary hemde ganatly bedewlere sarpa goýan beýleki adamlary birleşdirýär. Häzirki döwürde Gahryman Arkadamyň asly başlangyçlaryny üstünlikle dowam etdirýän Arkadaly Gahryman Ferdaňyň başçylygyny ýurdumyň açylyk podagyny ösdürmek we milli açnaslaryň däplerini dünýä ýaýmak, şol sany ahalteke bedewleriniň tohum arasalygyny gorap saklamak boýunça ýygy işler durmuşa geçirilýär. Köpetden ajaýyp künjegine bina edilen Arkadaş şäherine awana ifadanaky halkara açylyk akademiýasynyň döredilmegi munyň aýdym mysallarynyň biridir. Şeýerde bir ýerde halkara ölçeglere laýyk gelýän açylyk ilmi önümçilik merkezi hereket edýär. Bundan başga Arkadaş şäherine 1500 tomoşaçy niýetlenen Börekladanaky döwlet açylyk çirkanma sany ulgam we häzirki zaman tehnologiýalary bilen öpüşen edilen döwrewap okuw, ilmi we medeni merkezlerde açylyk puwdagy üçin ýokary derejeli hünärmenlere taýýarlamak, ilmi barlyklary alyp barmak hemde sirk sunugatynyň ustadlaryny çykyş etmekleri üçin ähli mümkinçilikleri bar. Naqtaşýaly Özbegistanyň geçirilen bäteşikler iki ýurdun açylyk puwdagyny toplan tejribelerini öwrenmek we degişli hünärmenleriň arasynda öýdary gatnaşyklary ýoly üçin möhüm ähmete eýe boldy. Bäteşikde bekişli bedewlere sarpa goýanlaryň köp sanysy dünýäniň ahaltaka aşnaslarynyň binýadyny goýan şöhraty bedewleriň häzirki nesilleriň täsir gözelligine baha bermäge mümkinçilik alýar. Özbegistanyň geçirilen halkara atly sport we gözellik bäteşiklerine Arkadaly Gahryman Ferdaňyň baş baýraklary, Ýewropa ýeňil awta uluglary, sowat hökmüne goýmagy, her bir çapyk tuwary we sesi ýeni şadanmagy ruklanyrdy. Paýtagtymyzdaky Daşkent din jaşdylygynda geçirilen bayramçylyk dawarasy iki ýurdun hoşyetli goňşuluk, öýdary hormat goýmak,
din hukukly hyzmatdaşlyk ýöregelerini tasanýan döwletler atnaşgary täze many mazmun bilen baýlaşdyrýanyklaryň nowatdaky beýany boldy. Bayramçylyk dawlatynyň ahyryna milli medeniýetleriň we sungatlaryň ýurdaky netijeli atnaşyklaryň ötmegine iterri berýän. Antan Perur hyzmatdaşlyk fiýadatynyň durmuşy eserlýän üçin iki dostlukly ýurdun döwlet başçylaryna tüýtrekden hoşalyk bildirli. Belenşýaly buňky bayramçylyk dawlaty birlikde geçelen medeni şäherleriň ählityna başlaýaly. Iki ýurdun arasyndaky dialogyň täze ugurlaryny açyp, medeniýetleri özara baýlaşdyrmakda möhüm ähmiýete eýe boldy. Arkadaly serdarymyzyň ak ýoly, baky dostluk ýoly, dogonluk ýoly atly joşguny aýdym dawaranyň ajaýyp jemlenmesine urly. Soňra Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine günne gorun berjen adylyň geçelen atly sport we gözellik bäsejiklerine gatnaşyp, türkmen aşynatlarynyň ýokary derejeli baş bayraklaryna münasip bolmagyna başlanyp, toý sadakat berli. Onda ötüşüň täze sepgitlerine tarap önämli öňe barýan türkmen we özbek halklarynyň dost dogonlygynyň miýzeme durmuşynyň awadan Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň hormatly prezidentleriniň janlarynyň sag, beýik işleriniň rowaş bolmagy dilek edildi.